Haçanda gyz ors bolup, oglan türkmen bolanda ilkinji duşuşyk. Alo. Здравствуйте, мамуль. Вы, надеюсь, нашли мне богатого и хорошего парня, да? Да, да, доченька. Мамуль, у него э, цвет кожи какой? А как мне узнать? Он сидит, да? Красавчик, да? Хорошо, мамочка, давайте. Alo. Eje gelenokmaý neýle haçan oturyşma men bärde. Gelýär, gelýär. Ýok geçen gezek ýalak boljak bolsa gerek däldir hiç hili ýagdaýda. Ýok, garaşyber. Gelýärmi? Geler häzir, geler oglum. Bor, bolýar. Aý bu gezegem sokuldy goýjan eje. Zdrasте. Geçiň oturyberiň. Ýeriňiz. Подвиньте, пожалуйста. Geç. Araban dogan. Men geldim ada 2002-nji ýylyň 20-nji aprelinde demir ýol bolnisa döreden boldum. Ço? Ço вы говорите? Terjimehalym. Я вас не понимаю, пожалуйста, говорите на русском. Biografiýa. Ço-ga? Biografiýa. Graf? Da. Ну хорошо. А у меня зовут Лели Оразова, год рождения 2014 года. И у меня мама тоже кожа светлая, папа тоже кожа светлая, и я тоже светлая. Dagystanly dogan menem orsça düşünemok. Birmi gelýän häzir. Ço? Birmi? Eje, başda ejesi bilen gurluşaňda diýdim-ä men şo gyz türkmen köýnek geýýän diýip. Senem geýýä diýdiň. O türkmen köýnek däl, pon ýubkaly zat diýýäläýipdir-ow. O hiç şo türkmençe-de gürlänok, diňe orsça gürleýär. Men oň bilen nädip düşünişmeli? Bize gelensoň geçirer-de türkmen köýnege düşünişersiň jan balam şumat bir zat et. Oňa düşünýän welin, özem bar-a ors bitin doga maňa gymmat gymmat naharlar nasar etdirer. Men saňa düşünişmeýärsen men gaýdybereýin. Ýok, etsin, onuň öýe gelensoň bererin pensiýa pulumdan jan balam, etsin etsin. Ýene bäş müçük barlap goýaýyn onuň bolmasa bolanokdyr eje. Bolmasa ýene birini sazarsyň. Bor bolýa. A ço sluçilось? Kuda propala? Aý tam s mamay razgowariwal. S mamay? Da da. Oý moýa budişşaýa swekrowyşka. Da budişşi. A, moýa budişşaýa swekrowyşka da? Da. Daway может çego-to sýem? Iýeli iýeli. Ofisiant, menýuny alaýda. Zdrastie. A ço u was hodowoý menýu? Biziň restoranymyzyň gowy naharlary kömerekli towuklarymyz, žülýenimiz, kakmaçlarymyz, mangal ugurlardan şaşliklerimiz, goýun kebaplarymyz, muşnoý ugurlardan asaç pizzalarymyz. Eger-de olaram göwnüňize ýaramasa, siz näme bişir diýseňiz biz bişirip berýäs. Azat, ço goworit, ýa ne ponimaýu. Samyý luçşiý blýudo zdes. Aha, ço goworit? Aý tam şaşlik maşlik pizzy. Tagda murskoý işdä açar, sezar işdä açar, balyk wsýo görnüşleri nada. Potom gyzgyn naharlardanam çorba, merjimek, amerikanskiý pizza, peýnirli pizza, towukly pizza, fast foodlardanam burger, Potom sujukly pide тоже nada, spagetti bolonez тоже nada i tak dalее. I mojitoçki есть? Bar. Mojito тоже три штука. Подходит на меня. Потом десерт тоже подумаем. Всё, только это. Там ты какой университет закончила? Uniwersitet, institut. Какой? Abhaziýa. Там денег много, да? Да. На работе много, да? Нет. Нет? Немного. Немного? Нет. А, тогда ты меня обеспечивать тоже не можешь, да? Потом. Aý, potom posмотрим. Tiz. Beýleki naharlardan gün daşynda gerek. Хорошо. Азатик, а, после свадьбы на медовом месяце мы куда будем поезжать? Куда захочешь. Азатик, я хочу на Алачате, вот смотри. Какой красивый. Это на Турции. Измир же есть? Не, нет, дошел, Почему? Очень красивое место. Я хочу. Это моя мечта. Здесь рядом тоже Alaçaty есть. Где рядом? Я же не вижу. Там отель bar Nefçi. Куда? Где? Здесь на Awaza. Авазе. Да, täze açyldy, новый. Все так на Турции, да? Да, да. Алачаты есть, да? Ba, ba. Ну хорошо, там пойдем. А потом после свадьбы мы где будем жить? Howluda ýaşaýas. Howly, howly чё это? Mm, Большой земля. Земля? Да. На земле будем жить? Да. Как в кино? Sen sygyr sagarsyň, men otaryn ýaşap-da şeýdip. Sygyr чё? Молоко даётся большой. А корова? Да. Корова есть там, да? Да, да. А, хорошо. Ну там же у нас же будет помощники, да? Нет. Не будет? Sen etmeli hemme zat nämäň pomoşnigi? Чё? Ty будешь. Я буду вот так делать? Да. Хорошо. Один минут. Алло, мама? Чё это додик жирный? Мне говорит, после свадьбы мы будем жить на земле. Чё это земля? Он говорит мне, после свадьбы я буду корову вот так вот так делать. Это же не надо? Не. Нет, мам, я не хочу такого. Да. Он меня маникюр тоже не делает потом после свадьбы. Я этого чувствую. Да, мам, да. Нет, это тоже нет. Ну, мам, пожалуйста. Лучше я не выйду, не выйду замуж. Мам. Хорошо. Хотя бы я вот э, nahar съем, потом пойду, хорошо? Ну хорошо. Ой, Азатик, очень вкусное здесь все. Да, да. Dur bir minut ejem jaň edýär. Alo. Alo, nähili gowy? Hajy. Nämäň ejesi how? Ha şeýlemi? Azat ýagdaýlaň gowumy? Alaçatyda otyrmy ol? Ne etdiň-aý? Девушка, извините, мне это не вы, другую жену надо. Чё? Ай. Чё? Перепутался. До свидания. Азик, куда ты? Перепутался, перепутался. Давайте. Перепутался. Азик! Ой! Алло, мама! Еще раз перепутали мы.